Assalamu alaykum. Garaşyt hemişelik Baky tarap Türkmenistan döwletimizin arasy howasyndan demalyan batyk adamlar bilen öňe galkynýan Agdyber merdany türkmen halkymyz mehriban ileşir, ediz watandaşlar aýdym sadyň hormatly müştaklary. Güllüýän gülaçýan güneşli diýarymyzda Türkmenistan rowaşyň watana atly ýylymyzyň her bir günleri gahrman arkadamyzyň taýysyna toýdur bayramlara şanly wakalary besenýär. Milli medeniýetimiziň sungatymyzyň hak gownlary gahrman mehriban arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Mehriban ileşir, ediz watandaşlar bugün mukamçy kompozitorlarymyzyň, nusgaw halipalarymyzyň döredip giden aýdymlaryny bir kämil görnüşinde halka ýetirmek maksady bilen kämillik ýoluna atly gepleşigimiziň bugünkü sanyna siziň ähliňizi tomaş etmäni çagyrýar. Mehriban ileşir, ediz watandaşlar kämillik ýoluna atly gepleşigimiziň hergedek sanyny tomaş edýän bolsaňyz halipalarymyzyň biri biziň gepleşigimizde mihmançylykda bolup, gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçymyza özleriniň synlaryny, halipa maslahatlaryny berýär. Bizim şuň gepleşigimizde gatnaşýan halipamyz bilen sizi tanıştyrýar. Türkmenistanyň sungatda at gadanyň işgäri Ustad halipa kompozitor sadyňamyz Hakberdi, Hudaýberdi. Halipa gepleşigimizde hoş gördük. Biz de tomajada oturan dinleýijilerimiz ileşýänmiz, garaşýanlar gepleşigimiziň bugünkü sanyna haýsy aýdymçy bir jan sesse aýdymlary ýerine ýetirek edip, biz de tomajada oturan ileşýänmizden, dinleýijilerimizden 05-32 gyýtga beligimizde gelen bir näçe SMS-ler teklip esasynda 2018-nji ýylda ýanglan ýarym telewizionda ýeňji bolmagy başaran biziň Ustad Zihin aýdymçymyz Şamrat Hojagulywy mihmançylyga çagyrdyk. Bolanak ýada gözlerim görmeýär bada duşarmy perizada dip ýollar gede gede diw ýollar gede gede. Gözül gelende gerelim, gözlüm ağladı yüreğim, arım bolsa al deregim, koyma aşka, yaka yaka. Dinle arzımı sana aydyan, gözlesem duşarın aydyan, tapman yine ida aydyan, gözde yaşım, daka daka gözle yaşım daka daka. Mehriban ileşir, ediz watandaşlar ine görüşme diýäli sizden biziň 05-32 gyýtga beligimizde gelen bir näçe SMS-ler teklipleri esasynda ýanglan ýarym 2018 telewizionnyň ýeňjisi Zihin aýdymçymyz Şamrat Hojagulyw özüniň sadyna ýigitleri bilen biziň şuň gepleşigimizde mihmançylykda. Şamrat, ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun mekan. Salam alaykum halipa. Meni gollap SMS ýolan ileşýärmizde köp sağ bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyň jan sağ bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işlerini elmedama rowaşdy. Garabeselmeni tüýsüregimden arzu edýän. Köp sağ olun Şamrat, arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Görüýtip halipa ileşýänmizden gelen bir näçe SMS-ler teklipleri esasynda Şamrat Hojagulyw biziň bugün sahnamyzda ýürüýtip dinleýijilerimiz üçin jany sesse bir näçe aýdymlary ýerine ýetirer. Elbetde halipa Gahrman arkadamyzyň saýasynda biziň türkmen aýdym sadymyz, türkmen medeniýetimiz, sungatymyz gün saýyn pajarlap etse, elbetde halipalarymyzdan miras galan biziň türkmen aýdymdyr sadymyz ýaş şägirdleň dillerinde kämil görnüşinde ýürüýte bir halkymyza ýetirmek üçin ähli mümkinçilikler, ähli şertler dörediler. Şamrat men şägirdim, bu ýanyan 2018-nji ýyly ýanglan diýarymda şonun bäri
Öňüne maksat koydy şo. Edýän işini lezzet alyp işleme ullukan bagtda bagtyar döwründe. Akılar da öden şaýardymy. Bu şamrat dinlemeýär, SMS ýolan dinleýijilerimizem, ähli iletişimizem garaşýandylar. Gepleşigimizi dinleýijiler üçin, iletişimimiz üçin näme aýdymlar ýerine ýetirmek üçin. Türkmen halk aydınlarından nira varal ayna minni diyen aydın bilen bu izinden Qarawöz geldiğinde Türkmen halk aydını yerine yetirip Olana mehriban ileşer, ediz vatandaşlar Türkmen wadatyla aýlymyndan daşlaşma, gepleşigimizin bu gedeki sanyny Şamrat Gozogly ýetilen isteklerini kanagatlandyrmak maksady bilen Zan Feste bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýär.
dağara gözgeli Çok Ali bu yarışır billerde senin etmedeliğin dilber getir yoktur illerde Ancaralık bağlarım tuğla kara gözgeli Vah kulak koydum tadımı her kimde var tarih Vah senin de gördün Heddim cahala utali Mesaj edirdin şadenim min aşığın filgani Yunka aşıklın yolun yiyda kala gözgeli Amin aleyli aşıklan yolun dağar gözeli hey Mehriban ilaşlar, ediz vatandaşlar, ene görüşüňi diýäli, söýgüli aýdym şeňiz Şamrat Gojogly sizin üçin janysyz bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýär. Indi Halipa biz bilýär, Şamrat Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň ýanyndaky Daňa Taraöz wagtyndaky ýürüýte saatçylyk mektebini tamamlady, dugtwar uruny. Şamrat dugtwar hasabyny ünsürýät aýdymlary ýerine ýetirýär, estrada görnüşinde bir has bir öwüşün bir ýerine ýetirýär, aýdymlar bir ýerine düşýär şeýlem. Mekan yer tüeledi. Şamrat tutar çalyan köp bilýänim derler. Şamrat men tolunun begenim gaty aýdymlardan nasıl diýip. Täbi gaty jogapkärçiligi turgunuşy talap edýän aýdymlar da aýna molony meşhur Durdumrat Berdiýewiň aýdymy aýnalan bir köp görnüşde. Ikinji ýerine ýetiren aýdymy Garagözel bar türkmen halkyny bilýär. Elbetde gelecekde bu dutar tavrolun salyan da sonun bir aýdymy goşdurdy. Belli aýdymlar ýerine ýetirdi. Inge taýdadyk üniversitesi kämilleşýän, kämillik ýoluna düýp manysy şol. Şoňçyn akýlar da ödýär. Ýerine dipin goşuma diýäli, ýene aýdymlar ödürlerse. Indi Halipa sizin diýişiňe diýäli, bir gepleşigimizde Şamratyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edelik. Bir de tomajada oturan iletişimi vatandaşlarymyz garaşýanlar. Depkinem goşutma. Şamrat, näle aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam edelik? Awa Halipa gepleşigimiz şu ýerinden şu zinalarymyz wasp edýän, gelinlerimiz wasp edýän aýdym bilen dowam etsek, ýerinem söýg aýdym bilen dowam edýärsen. Mehriban iletişler, edi vatandaşlar ýörüýtüp, Şamrat Gojogly näder sizin üçin gelin gylamy wasp edýän hemde bir söýg aýdym taýdary bilen dowam edýär. Diňläň, diýinçe alyň. Görkezýän nuri cemalym Görkezýän nuri cemala Aýyrýan serden geline Görkezip nuri cemalym, görkezýän nuri cemalym Aýyrýan serden geline bakyp doýmam gül ýüzüne gözüm nordan gelen Kamatyň
Saymasın garip gönlüm gitmelere köle. Aşık kocan koy başına örme taşın tepeler. Canıma koynum cennettir ak yüzem kardan gelene. Akşamlarına ağ otağda şam çırağı dik yanardın. Ak kolların her yanına ne acap sallanar sen. Ovadın tatlı şekerdey bar acayip sonadın. Her hünerden baş çıkaryan bar akıllı danadın. Göz ucunda doğru ara ak yürüme nereden geline. Gülüm seni kıysa da yağış yağan geceki. Bar bolşumu duysa da yağış yağan geceki. Gülüm seni kıysa da yağış yağan geceki. Bar bolşumu duysa da yağış yağan geceki. Köçemizin katladı gelirsin deyip çakladı. Gecelerle yatmadan yağış yağan geceki. Mümkün yadlap bakansın beni yadlap okuansın. Acıp hala dokansın yağış yağan geceki. Belki beni yatlansın, karalansın, aklansın. Beni yatla uklansın, yağış yağan gecedir. Belki beni yatlansın, karalansın, aklansın. Beni yatla uklansın, yağış yağan gecedir. Köçenizin katladı, gelirsin deyip çakladı. Gecelerle yatmadan yağış yağan gecedi. Köçenizden katladım gelirsin deyip çakladım. Acıp hala dokansın yağış yağan gecedi. Aman yağış yağıp dur, yeryüzünü yuttur. Gecelerle yatmadan yağış yağan gecedir. Bilman yağış yağıp dur, yeryüzünü yuttur. Senin gül cemalini dünyadıma salıp dur, dünyadıma salıp dur. Çimin versem sen almadan canım güller kemsin memi. Çimin versem sen almadan canım güller kemsin memi.
Her yerde men seni öýän, emma canam meni koýan. Her yerde men seni öýän, emma canam meni koýan. Seni görsem yüzüm soýan, dağda ballar kemsinmemi. Seni görsem yüzüm soýan, dağda ballar kemsinmemi. Yüreklerine geçersin ben içeride. Yüreklerine geçersin aşkım elinden içeride. Gül ömrümün sil geçirsen canım yıllar kemsinmemi. Gül ömrümün sil geçirsen canım yıllar kemsinmemi. Dağlar kemsinmemi. Canım yıllar kemsinmemi. Berekerler köp sağ ol Şamrat, yerini yitirip beren aydymyň üçin o adamyň onun belent ýaňlandy. Mehalipa, Şamrat Hojaglyw bir gelini ýylamy dowat edýän, hem de bir söýüp aýdym sahatlary, bir joşunly o ady bilen yerini ýetirdi. Elbette bir de tomajyda oturan iýleşmeden, dinleýijilerden bir dinläp ruhy lezzet alanlar diýip umyd edýär. Şu Türkmen aydınları hem sevgi hem halk aydın toşturup güldet hükmünü yerine getirdi. Şonu doğruça menesti. Güldet falan bir manisi olmalı ağrami aydının depkin oşumalılar, sözler kavat gelmeli, sağın kavat gelmeli. İkinci aydında, üçüncü aydında hasıl özünü kovur kızdı. O sunut diline, sağ diline şu eseri duyup geldiler şu. Arasında onun çalyan sevmesi yani ölçü yerine getirdi. Şamra öğüdü olup yerine getirdi. Du tarıda yoğun düğünü bilensen yaşırdın karaşan adımdan şu ilkinci yerine getiren aydımı ölçü ölçüler ayttılar. İkinci yaşağını giyeceği 4 usulü şekilli aydımları ölçünü yerine getire. Dünyanın gördüğünde onların ölçü güldestani gelecekte devam etse mani var da utkuş tadırlanır öyle hem de indik aydımın bir üstünü getiriyor da. Beğenen bu yüzden berekeller diyor. Elbette Halipa, Kamil Körnat gepleşimizin 05-32 gysga belgisine gelýän bir näçe SMS-ler tekliflerde Şamrat Hojaglyw bir ýolunyň sowallaryň bar. Bir gepleşimizde Şamrat Hojaglyw bir dinleýijilerimiz bir SMS-lerini ýazypdyrlar. Bir Türkmen halk aýdymlarynyň bir ýerini ýetirip berdi diýip iletişimden gelen ýene bir kişirak soragym Şamrat ýetirmek isleýär. Şamrat, sizin maşgalaňyzda şu aydym saatynyň otu bilen sizden başga meşgullanýanlar barmy? Ya diňe öýdüňizmi? Aydym saatynyň otuny gelşiňiz dogrusyny gysgaça iletişimde gurrun berdiňiz. Hawa mekan şey aydym saada bolan howasym ören kiçilikden men howas döredi. Yani başda men aydym. Başda diňe saat çalýardym, dutar çalýardym. Soňra Sunut mektepde dutar çalyp aydym saatlary halipalary dinläp Halipalan aydımlarını dinläp, Halipalan çalan saatlaryny dinläp, tejribemi arttyrdım. Soň 2011-nji ýylda Türkmen Milli Konserwatorynyň ýanyna Gıdana Torwazbadyna ýürete saatçylyk mektebine okuýardym. Şondan soň neşe aydym aýtmaga bolan howasym hasam artyp başlady. Türkmen dutarynyň, Türkmen halk aydymlarynyň ören iňçe tilsimlerini ýürete saatçylyk mektebine köp Halipalan maslahatlaryny alyp Dutar kızık milli tağırolumuz zihin talep edýärdi, turunly şu zihini. Ne özüne şeyleri söhbetleşdirme sonra var ya Şamrada. Şu ilk saat çalıp soň aýdym aýtsa, şu artık başlaryna aýtjak bolýar. Onu mikrofon duymak, sahly medeniyeti zatlary basylja geçip gelýär. Indi da beýenirýär şu öz öňüne goýan maksadyny sağlaryna artist bolsaň öz sesini ora aýdym taýlama bir maniyeti bar da ullukan. Halk aydymyň özünü bilýär. Estradada ölçü çemeleşýär, gowy Halipalyňy bilk aýdyşyk edersin. Güldetdi, Hacı Ýaman 4 usully
ifade olanlar da öz yoğurunu tapan olanlar şolu. Nimi senenim garaşat elbette mekan şu atları öğürüp şaha dörüyada. Elbette halipe biziň şu 05-30 gıýytga beligimede biziň şu ileşmeden watandaşlardan bir näçe SMS-ler teklipler gelýär. Indi häzir şu SMS ýollan ileşmeden isteklerini nazarda tutup ýörüýti şu dinleýijilerimiz üçin bir Türkmen halk aýdym saatlar bilen häzir gepleşimiz dowam edýär. Mehriban ileşler, edidi watandaşlar biziň 05-30 gıýytga beligimiz hemişe ulgamda. Eger biziň kämillik görnäti gepleşimizden indik sanlaryna haýsy aýdym şeýini biziň sahnamyzda görmek isleýän bolsaňyz ýa-da ol aýdymşy barda gadaklanan sowallaryňyz bar bolsa ýa-da biziň şu gepleşimizde gatnaşmak isleýän aýdymçylar bar bolsa biziň 05-30 gıýytga beligimizde öz SMS-lerini, tekliplerini ýollap bizi bilen habarlaşyp bilersiň. Indi Şamrat näl halk aýdymlar ýerine ýetirmek üçin mümkin bolsa ileşmemiz bilen aýdymlar tanışdyrdyk. Hak verdi Hanipa mekan gepleşme şu yerine gaşlaýarym diýen Türkmen halk aýdymy hem ýygynyň araqda durma diýen Türkmen halk aýdymy ýerine ýetirip berýär. Ona näme? Mehriban ileşler, edidi watandaşlar gepleşimiz dowam edýär. Tomuş etmeniz dowam edin gepleşimizde Şamrat Hojaoğlu ýüzüň ýerine ýetirjek Türkmen halk aýdymlary bilen dowam edýär. Yaşımdan almadı beylere dolan dolan başlıyarım dolan dolan başlıyarım Vahilli benim gavlüm için illere dolan dolan başlıyarım Asi iki çeşmindir kuvvete Garip kavnımın kuvvetine dolan tona başlıyarım dolan tona başlıyarım Vahilli benim gavlüm için illere dolan dolan başlıyarım Övrülüp tapmaz alacın İnni menin geçmez günüm hilere Kara gözlü başlıyarım Kara gözlü başlıyarım İnni menin geçmez günüm hilere dolan sana başlıyarım Vah umid aydar Gunça gülüm sensiz sayramaz bülbülüm Menin geçmez günüm eylere dolan sana başlıyarım dolan sana başlıyarım Hilli menin vahilli meni geçmez günüm eylere övrülsün başlıyarım dolan sana başlıyarım baby
Aşık evvel çeker çevir cephani, ahırın görür mehri ve pani. Oturma ul gelen zavkıda pani, dikar gelip ömrü gelen doğurma. Ölmüşüm bimare. Ay her türlü bir adımı timari, vallahi çekip çadır ettirme. Tintilten rakiplara çamalar, tanımızın ayta işin çimmalar. Yalancı da yalçı yaman genbalara, hoşa mehtadini kolumdan verme, yan verme. Yalçı yaman ay gembalere, hoşa mehtadini kolumdan verme. Köp sağ ol Şamrat yerini yitirpen aydym üçin ýürüte dinleýijilerimiň isteklerini kanagatlandyryp Şamrat bir soş bir yerini ýetirdi. Dinleýijilerimiz hem dinläp ruhy lezzet alanlar diýip umyt edýär. Halypa gahryman arkadaşymyz şu täze ýüzleri, täze zekinleri ýüze çykarmak üçin ähli mümkinçilikleri, ähli şertler döredip berýär. Ene Şamrat hem tuğulamam 2018-nji ýylda ýanglan ýarym telebäpleşiginde bir üstünlükli çykyş edip gahryman arkadaşymyň şaher paýyna munasyp bolmagy başardy. Elbetde Halypa siziň öňüňiz hem şonda bir emin agda bol şu aýdymçylara syňnaňyzy Halypa maslahatlaňyzy berdiňiz. Ene Şamrat hem şondan bäri bir näçe aýdymlary işläp ediň dinleýijilerimize iýleşmede ýetirip dur Şamrat bir eýem kämillik ýoluny düşen aýdymçylamyň bir şeýle mali. Dekan Şamratda bir soru öğretmeli. Halk aýdym aýtman gowurýan, men nusgowy estrada aýdym aýtman gowurýan. Esasy halk aýdymdan aýtman gowurýan ýöne estrada ýoluny gowurýan. İkisinem bilal gidesim gelýärdi. Şonu ikisini duýýasdy. Men näçe soru berdim şunda. Dutar tawrul çalýan edim. Onuň men gitara çalýanymy bilýän. Halk aýdym uğurny ol bilýän da sen. Kupurly. Gelecekde şeýle bolup biler. Gitara tawrul özüň aýdyp çalyp. Sizden garaşýan adam şoda. Da men diýjek bolýanym bir ilmojak okudy. Tawruldy. Ýa-ni ýürütme mektep konservatoriýa gapdaly. Kwartet, pinset bilen aýdyp bilerdi. Ýa-ni halk aýdym aýdan soň beýle uğurlar kyn bolmaýar da. Menikden şeýler görüsim gelýär da. Bir skript maşyny garga tüýdüm o maşyny. Dutarly bilikdi, görkezer. Bir de Tomaşada oturan iýleşen bilen garaşýanlar. Ine bir şadýan aýdymlar, joşgun aýdymlar bilen gepleşigi dowam edýär. Ulgoz bilen gepleşim şu ýerine. Akwen Halypa bilen bilipdi bir şowgunly aýdyma bir ýerine ýetip beräýdi.
başladı. Aydayın kıyılar derdim, ovadan gödün verdim, yadıma düşüp vardım, şanla görüşün. Aydayın kıyılar derdim, ovadan gödün verdim, yadıma düşüp vardım, şanla görüşün. Dünya göden edeni, önkü seyve oyanlı, yürek denir kimalli, şanla görüşün. Dünya göden edeni, önkü seyve oyanlı, yürek denir kimalli, şanla görüşün. Yürek denir kimalli, şanla görüşün. Karadaydı yağlar, ballan zişideydiler, aydayın zide kıyılar, şanla görüşen. Karadaydı yağlar, ballan zişideydiler, aydayın zide kıyılar, şanla görüşen. Dünya bedelelerini, önkü seyve oyanlı, yürek denir kimalli, şanla görüşen. Dünya bedelelerini, önkü seyve oyanlı, yürek denir kimalli, şanla görüşen. Yürek denir kimalli, şanla görüşen. Dünya bedelelerini, önkü seyve oyanlı, yürek denir kimalli, şanla görüşen. Dünya bedelelerini, önkü seyve oyanlı, yürek denir kimalli, şanla görüşen. Yürek denir kimalli, şanla görüşen. Yadıma düşen benim. Köp sağ olun Hakberdi Halipa, Şamrat yerine yetirip beren aydımız üçün. Indi Hakberdi Halipa, Şamrat bize berilen wagt ahırlap baryap, bize tomojede oturan dinleyicilerimize, yiğitlerimize yetişecek ardı olan oldu. Halipa baş üstüne sözsüzüm. Arkadaşlı yurttu, bir karar devletin Bahtiyar doğrunun tunuğu işgərliğinde bu itaniyat. Ne şairdim, Şamrat Aydınlar ait, oğlanlar salsalılar. Neyme alamat, hurmatlı arkadaşımın gönlünü Türkmenin milli tunuğu dünyaya yaymakta bir de bir kolluğu. Hurmatlı arkadaşımın bir halifalar yaştı, mıdama siz bilen bir de dörut veren şertlerine köp sağ olsaydı, benim başına aman olsun, iyi dünya hükümetlisinin en doğru başları efendim. Köp sağ olun Halipa, arzularınız hasıl oldu. Sonunda dörücülük aleminde Halipa şair yolunda size dinle üstünlüklerin ravaşlığın hem rab olmağına tüysürümüden arzu ediyor. Indi Şamrat, senin arzularını iyileşemede yetirdi. Mekan gepleşige çağıran için köp sağ olun. Kahraman arkadaşımın can sağ olsun, başı dik olsun. Tutyan tutumlu işlerini elmeden rovaş qarab etsenmeyini arzu ediyen. Nenemi gepleşigimizin ahirine arkadaşımızı, vatanımızı vasf ediyen aydınlar bilen, coşkun aydın bilen cemle eyle. Gel şeydi. Arzularım hasıl olsun Şamrat. Bizden size bundan meylağım sınıvat yolunu, dörücülük yolunu, kamillik yolunu, hasım bir kamilleşip bir ustad Halipa bağışılan derecesini yetmengidi tüysürümüden arzu ediyat. Kahraman arkadaşlı yurdumuzda şırını vaadını değilmedi ama toylarda, bayramlarda, davarlarda kim işe belenten yanlanmağını tüysürükten arzu ediyat. Sağ olun. Mehriban iyileşler, ediz vatandaşlar kamillik yolunu atı gepleşimizin şuun koyup size yetirmek isteyen aydınlamız şulardan varat. Öňe diňe öňe jan watanam Türkmenistan diýip yurdumuzy bede wada bilen öňal barýan medeniýet halkyň kalbydyr diýen Kahraman arkadaşymyz janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz hemişe aman bolsun. Her bir özüşleri aydym saatlar tüňüp, dabarada gadal bolup ýanglanýan arkadaşly yurdumuzda elmadama toýlar toýa, bayramlar ulaşdyn. Mehriban iyileşler gepleşigimiziň ahyryny mene Şamrat Hojaguliýew hemde Hakberdi Hudaýberdiýewiň sadanlarly etmegine ýerine ýetirjek. Kahraman arkadaşymyzyň beýik özüşlerini güleşli diýarymyzy, jan watanymyz Türkmenistany wasp edýän ajaýyp aydym bilen gepleşigimiz jemleýät. Gepleşiklerimizin innik sanlaryna ýene siz bilen diýdarlaşar, häzirlik şoda siz bilen hoşlaşýar. Ýene de ýaýlyna duguşýançak, hoş wagtyň. Kemilliğin üskeden diyar, kahraman havanlar Türkmenim bile. Türkmenistan rovaş
bağışlanan vatanı. Kahraman kovanlar arkada bile. Tekalisi akal teke bedevi. Adı arşa galli bahtiyar dövri. Bir karar devletin uzasın ömrü. Kahraman kovanlar Türkmenim bile. Karıştı mekanım arzula baktın. Arkadağım ruhun götür ya halkın. Dine öme can Türkmen halkım. Kahraman kovanlar Türkmenim bile. Neler zamanıdır gül zaman. Havada gelirler mesane mesan. Dini öňe can Türkmenistan. Kahraman kovanlar arkada bile. Çuldurumlar bizer gül baharı. Tanışıp Aşgabat'ın seheri. Ak mermerden aşıkların şehri. Arkada kovanlar Türkmenim benim. Karıştı mekanım arzula baktın. Arkadağım ruhun götür ya halkın. Dine öme can Türkmen halkım. Arkada kovanlar Türkmenim bile. Karıştı mekanım arzula baktın. Arkadağım ruhun götür ya halkın. Dine öme can Türkmen halkım. Kahraman kovanlar arkada